Giň dünýä mübarek gadamyn basyp, arka dagly ýurda täze ýyl gelýär. Ýaşyl arçamyza ak güller asyp, bakça bagly ýurda täze ýyl gelýär. Salam mehriban ileşler. Biz siziň asly halal oljaklaryňyza elmydama bagtýarlygyň, agdywýlygyň ýar bolmagyny arzu edýäris. Güneşli diýarymyzyň her bir günni ul üstünliklere, toýdur bayramlara besleýän, gahrman arka dagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, il ýurt bähwetli alyp barýan işlerine elmydama rowaşlyklaryň ýar bolmagyny arzulap, sungatum köňül ganatymatly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna başlaýar. Gahrman arka dagymyzyň saýetinde berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, ýurdumyzyň her bir güni ul üstünliklere, toýdur bayramlara beslenýär. Ine şu günkü günne de gahrman arka dagymyzyň saýetinde ähli türkmen halkymyz täze ýyl bayramçylygyna uly joşgun bilen taýýarlyk görýärler. Ýurdumyzyň ähli künjeklerine hemde watanymyzyň ýüregi bolan gözel paýtagtymyzyň ähli künjeklerine öwşün atýan çyralar bilen bedelen arçalar paýtagtymyzyň gözelligine gözellik goşýar. Gahrman arka dagymyzyň saýetinde her bir ýylymyz zähmet üstünlikleri bilen jemlenýär. Ine şu 2019-njy Türkmenistan rowaşlygyň watany ýyly hem ulu üstünliklere baýyrlaryň biri boldy. Ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda medeniýet sungat ulgamlaryna da ulu üstünlikler gazanyp, ulu özgörtmeler durmuşa geçirildi. Ýurdumyzda ýygyderli teatr festivallary, kino festivallary, dörüjülük bäsleşikleri, aýdym saz bäsleşikleri hemde ýygyderli geçirilýän medeniýet gülleri şu ýylla gazanlan üstünlikleriň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Biz gepleşigimiziň şu gedek sany gözel paýtagtymyzyň ajaýyp künjeginde ýerleşýän Bagtýarlyk Sowda merkezine taýýarlamaklygy makul bilip, Bagtýarlyk Sowda merkezine halkymyzyň diňjaş güllerini, şowkuny geçirmekle üçin ähli mümkinçilikler döredilen bu ýerde ýörüýte meden diňjaş merkezler, restoranlar hereket edýär. Gahrman arka dagymyzyň saýetinde şeýle eşretli zamanada ýaşamak, işlemek, döretmek uly baht bolup durýar. Mehriban ileşler, bilşiňiz ýaly biz gepleşigimiziň her gerek sanyna ýurdumyzyň medeniýetini, sungatyny ösdürmeklikde, onu dünýä tanatmaklykda öz münasip goşandyny goşýan medeniýet sungat işgärleri bilen bilelikde olaryň dörüjüligi dogrusyna buýsançly söhbetler edýär. Biziň gepleşigimiziň bayramçylyk sanynyň mihmany Magtymula Dynaqy Milli Drama Teatrynyň artisti Maya Welgilijewa. Maya, gepleşigimize hoş gördük. Maya, öňü bilen sizi şol ýurdumyza ýetip gelýän täze ýyl bayram bilen tüý süregimizden gutlasymyz gelýär. Goý şu ýetip gelýän täze ýylymyz hem biziň şu ýylymyz ýaly uly üstünliklere baýyrlaryň biri bolsun. Ähli halkymyz bolup şu günkü gahrman arka dagymyzyň saýetinde täze ýyl bayramyna uly joşgun bilen garşylamakly üçin taýýarlyk işleri alınıp barýar. Watanymyzyň ýüregi bolan gözel paýtagtymyzyň ähli künjeklerini bir ruhuny göterýän, kalbyny joşdurýan, türlü öwüşgünli çyralar bilen bedelen arçalar bilen gözel paýtagtymyzyň ähli künjekleri bedelen bularym paýtagtymyzy hasda gözelleşdirýär. Gözel paýtagtymyzyň ähli künjeklerini bir ýörüýte meden diňjaş merkezler hereket edýär. Ine şeýle meden diňjaş merkezleriň biri hem şol oturan ýerimiz paýtagtymyzyň ajaýyp künjeginde ýerleşýän Bagtýarlyk Sowda merkeziniň çäginde ýerleşýän Talhan meden diňjaş merkezi bolup durýar. Ine şeýle owadan meden diňjaş merkezler diňe bir biziň paýtagtymyzda däl eýsem vilayetlerimizden hem ähli künjeklerinde hereket edýär. Halkymyz işlerinden boş wagtlary şular ýani meden diňjaş merkezlerine gelip ýol çağajyklary bilen maşgalasy bilen diňjak gidýärler. Bularam biziň gahrman arka dagymyzyň saýetinde ýurdumyzda halkymyzyň bir eşretli zamanada ýaşamaklary üçin döredilýän bir şertleriň aýdyň nyşany bolup durýar. Täze ýyl bayramy maşgala bayramy bolup durýar. Ähli halkymyz şol bayramçylyga bütün ýylyň dowamında uly joşgun bilen garaşýarlar. Täze ýyl bayramy diňe bir çağala bäl eýsem uly ýaşly adamlar hem şu bayramçylykda powgatlara garaşýarlar. Täze ýylla bir täzeliklere garaşýarlar. Uly umyt, arzuwyň bayramy bolup durýar şol täze ýyl bayramy. Maýa täze ýyl bayramy maşgala bayramy. Her bir maşgala täze ýyl bayramyny özüniň bir däwine görä garşylaýar.
Siz şol täze ýyl bayramyny nähili garşylaýaňyz? Maşgala bayramy, hem çağalan bayramy, hem şu çağalamyda begendirjek bolup, hem şu dekabr aýyna girenden çağalamyda aýdyp başlaýarda. Siz aýal baba näme hat ýazdyňyz, näme sowgadalassyňyz elýär diýip, şoňalak çağalama hat ýazdyrýan. Näşeler näme alaslaryny gelýänini bilmek üçin, olan bir hem şu täzeliň jadysynyň bir başlangyjy da. Onuň şolary begendirjek bolup, şolaň isleýän zadyny aljak bolup, ine şuňal bagtyarlyk Sewda merkezine gelýär, başga-da sewda merkezlerine gelýär. Özümizden çağa urup gidýärse, bir hili özümizden Şu arçalar göreninde çağa ýaly begenip, şoňa ýanyna baryp surata düşüp paýtagtyma Aşgabat nähili owadan çıralar bilen bedelipdir. Çağalaňa görkezýän bolan ilki çağalaňdan özüň begenýän. Hele görýäňdäni nähili owadan bedelipdir çağalamada görkezeýin diýip täze ýylda eýäm şoň bir aý öňüne näme bişirjegiňi, näme bedejegini, ala dedýän, öýüňde arça bedeýän bir şeýle çalp gelip çalp geçýän ýaly bir şeýle gowy täsir galdyrýan bayramçylykdan birden. Gahryman arkadamyzyň saýatyna ýurdumyzyň her bir güni uly üstünlikleri, bilen tepkitlere beklenýär. Her bir ýylymyzy biziň halkymyz zähmet üstünlikleri bilen jemleýär. Ine şu ýylymyzda hem gahryman arkadamyzyň saýatyna ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda medeniýet sunat ulgamlaryna da uly üstünlikler gazanyp bilen sepkitlere ýetirli. Ýurdumyzda gahryman arkadamyzyň saýatyna il bähwetli ýurt ähmiýetli işler durmuşa geçirildi. Medeniýet sunat ulgamlaryna da uly üstünlikler gazanyp, daşary ýurtlarda Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirildi. Bizim ýurdumyzda daşary ýurtlaryň medeniýet günleri geçirildi. Teatr festivallary, kino festivallary geçirildi. Bularyň ählisi şu ýylymyzda medeniýet sunat ulgamyna gazanylan üstünlikleriň aýdyn tutnamasy bolup durýar. Bulardan başga-da teatrlarymyzyň sahnalaşdyr şowly çykan sahna oýunlary bar. Olaryň biziň şu ýylymyzda gazanylan üstünlikleriň aýdyn tutnamasy bolup durýar. Amaýa söhbetdeşligimizi şu ýylda gazanylan üstünlikler dogusuna dowam edäýeli. Bir ýylyň içinde gatululu işler edildi. Hormatly prezidentimiz biziň medeniýet işgärleri üçin festiwaller geçirmäni ýa-da daşary ýurtlara gitmäni mümkinçilik öwredildi. Şu ýylyň üstünlikleri barada söhbet edemizde, medeniýet günleri magtumul etrawyny uly edip belenildi. Teatr festivali geçirildi. Bu festivalda biziň gören zatlarymyzy, şeýle bir begendirdi, tolgunurdy. Hem bizim özümiz magtumulat Milli drama teatrymyzdan gatnaşdy da, dünýä spektakly bilen, soň kino festivallary geçirildi. Biziň teatrymyzda da dürli janrda oýunlar goýuldy, çağalar üçin, ullar üçin. Gatykän üstünlikleri eýe bolduk şu ýylda. Şu ýylymyz biziň medeniýet sunat ulgamyna da uly üstünliklere baýyrlaryň biri boldy. Ähli medeniýet sunat işgärlerimiziň sabırsyzlyk bilen garaşýan medeniýet günleri şu ýylymyzda hassa joşgunly geçdi. Çünki medeniýet sunat işgärleriniň gününe Mahtumul Pragynyň şygyryýety bellenip geçildi. Bu da biziň medeniýet sunat işgärlerimiziň dürüjligine uly täsir edýär. Şu ýylda medeniýet günlerimiziň Balkan welaýatynyň Mahtumul etrawyna bellenip geçilmegi, şol ýeriň gözelligi, tebigaty, her bir medeniýet sunat işgäriniň dürüjligine öz täsirini ýetirýär. Şeýle gözelligi görmeklik hem her bir dürüjlik işgärlerine ilham çeşmesi bolup durýar. Bulardan başga-da uly joşgun bilen bir näçe döwletleriň gatnaşmagyna ýurdumyzda uly teatr festivali geçirildi. Ýagny Bagtyarlyk Döwrüň teatry ady bilen. Bu teatr festivaliniň geçirilmekligi hem biziň gahryman arkadamyzyň saýatyna daşary döwletler bilen dost dogurlyk gatnaşyklarynyň hassa berkidilmegi ugruna alınıp barylýan işleriň aýdyn tutnamasy bolup durýar. Şu günkü gahryman arkadamyzyň alyp barýan adal fiýasatlarynyň netijesinde daşary döwletler bilen meden gatnaşyklaryň ýoly goýulmaklygy. Diňe bir biziň ýurdumyzda däl bütün dünýäde parahatçylyk gatnaşyklarynyň ýoly goýulmaklygynyň aýdyn tutnamasy bolup durýar. Şu günkü biziň ýurdumyz dünýäde parahatçylygy öňe sürýän ulalaşdyrjy döwlet hökümine uly awraýa eýe bolup durýar. Maýa şu ýylda gazanlan üstünlikler barada söhbet edýär. Medeniýetimiziň, sunatymyzyň taryhyna seredenne biziň milli medeniýetimizi, sunatymyzy dünýä tanıtmakda öz münasip goşandan goşan
Halipa artistlerimiz var. Olardan Liza Garayewa, Turay Muradowa, Tawra Atayewa ýaly zat denen artistlerimiz var. Olaryň jalandyran keşpleri biziň halkymyzyň hakydatyna baky ýaşaýan halipa artistlerimiz barada söhbet edenmizde biziň ustat denen artistimiz Tawra Atayewa keşp jalandyrmak barada şeýle sözler belläp geçýärdi. Her gede rejissor maňa keşp ananana täze bir durmuşa, täze bir dünýä garaşýanlyğa. Şunlukda her bir keşfin aýratyn häsiýetiniň dünýäsiniň barlygyny belläp geçýärdi. Töhfetleşdigimizi keşp jalandyrmak dogrusyna dowam edäýeli çünki siz sahna oýunlaryna da, kinofilmlerde de keşpler jalandyrýaňyz. Mahtumuladyň akamyly saz drama teatrmy şu ýyly öz sahnasyna Bidnya datly bir uly böwrümli spektakly goýdular. Olam şeýle gyzykly taryhymyz bilen bagly. Onu da teatryň hemme artist topary şoňa gatnaşýar. Käwagt teatrda oýun goýulanda 10 adamdan, 20 adamdan oýun bolýar, emma Bidnya spektakly. Böwrümi uly sahna oýuny bolan üçin hemmämiz şu spektakla gatnaşdyk. Ondan daşara bedene Medeniýet institutynyň talipleri çağırdyk. Onuň olaram uly heves bilen gelip biziň şu spektaklymyza gatnaşdylar. Biziň şu Bidnya spektaklymyza halk köpçüligi beýleki teatryň döreji toparlaram gelip gowy görüp şowlu çykan oýunlaryň biri hem teatr festivalinde de şu sahna oýuny bilen gatnaşdyk. Ondan ýene de bir oýunumyz var. Körpe gelinip, gülkü janryna goýulan, olan şeýle bir köpçülik bir gowy kabul etdi de. Sebäbi biziň teatrymyzda mahabat goýulýardy. Ene şu hepde körpe gelin bolýar diýilýär bolan. Eýem halk köpçüligi jaňyda uğraýarlar, kim oýnaýar şol oýuny diýip soraýarlar, ona gyzyklanýarlar. Biziň tomoşaçy zalymyz mudama adamly da şu körpe gelinne şeýle bir gowy görüp bir gören adam 2-3 saparam gelip görki diýdi. Sebäbi diýe bir gyzykly diýe bir sapar özmedi gelýär, ikinji sapar ejemiz kakamyzam getirýär, görüp şeýle bir gyzykly gowy oýunlaryň biri. Soň Tulporgyz spektakl goýduk. Bu hat gyzykly boldy. Sebäbi nusgawy eser bolan üçin bir hili şu spektaklde menem Tulporgyzyň keşpini janlandyrdym da. Onun haky giýen eşiklerimi ýa-da saç bedeglerimi ýa-da şu artist adam beýleki keşplere migretmejek bolup işleýärse, halipalardan öwrenýär. Menine Aynadar Batyr rejissörümüziň kömegi bilen şu spektakly uly heves edip oýnadyk da, olam bir halk köpçüligi şeýle bir gowurtda. Sebäbi olam gülkü janryna goýulan. Şu sahna oýuny oýnanyňyzda siz özüňiz hem uly heves bilen oýnaýaňyz şonu. Uly özümiz uly heves edip oýnaýar. Sebäbi men üçin hasam täze boldy da. Onuň halipalar öwür gelýän we orta çyhanywa we Oradaman gelip şu Aynadar Batyr şolaň kömegi bilen şeýle bir goýun çykdy. Tulporgy sahna oýuny siz Tulporgyň keşfini jalandyrýaňyz. Başga sahna oýunlaryna jalandyrýan keşfiňizden näme tapawut edýär şu Tulporgyň keşfi, häsiýeti bilenmi, ýa duruşy bilenmi, ýa daş keşfi bilenmi? Şu dogrusyna gurulmaýaňyz. Ine mysal üçin Binyatda da men uly geliniň keşpini jalandyrdym da. Onu taryhy waka bolan üçin Ulutaýda biz milli eşiklerimiz bilen biziň öz türkmen gyýlarymyzyň häsiýeti bilen asyllylyk bilen keşpe jalanyrdyk. Tulporgyzyň keşpi barada aýdymda beýleki keşpleriň aýratynlygy. Tulporgyzyň häsiýeti şeýle bir özüniň daýowlugyna garamazdan özüne şeýle bir göwniyet, ýani ýaltada bolsa özü şeýle bir akylly, dogumly gyýda. Bir basanýerden ot çykarýan gyýda. Onuň şoň ýaly gyýdy bolan üçin, şoň ýaly häsiýetde bolan üçin menem hasam özüme ýakyn gördüm şu keşpe. Şoň üçin şu sahnaga çykyp şu keşpe janlandyrmyzy hegil edip oýnaýarsa. Şu spektakly. Maýa Keşp jalandyrmak dogrusyna söhbet edýärsen, siz Parawiň keşfini jalandyrýaňyz. Hem Parawiň atly kinofilmde de keşp jalandyrýaňyz. Sahna oýunnak Parawiň keşfine ähli, kinofilmde Parawiň keşfine ähli. Şol ikisiniň aýratyllygy dogrusyna gurrun bersäň. Parawiň sahnada goýulýar diýilende bir böleji bar. Biziň rejissörimiz Aynadar Batyr maňa anany şu keşpe sahnada da biz işledik halipalamyň kömegi bilen. Sebäbi Parawiň keşpi taryhdan hemmämiz bilýär. Edermen Zenanyň keşpi ol daglary, daşlary öz
ahyn alasy bilen aşdyran keramatly denanna. Şonda Halypamy Özgelýänow bilen maslahatlaşyp, öýdäde şo keşbine hileräk canlandyrsam orka maňa kömek edäýiň-de diýip sebäbi uly jogapkärçilik bu öňünde halk köpçüligine de çykmaly. Ana şo Aýnadar Batyrow kömegi bilen Özgelýänow kömegi bilen sahnada Bawtumalaryny akmyle drama teatrymyzda canlandyrdyk. Soň Şirli Mollaýewiň rejissörlük etmeginde Parawiýeň kinosy düşürli. O keşbe maňa nandylar. Teatr bilen kinoň tapawudyny aýtsam, ene teatrda saat kömek edýär, rejissörüm kömek edýär. Anam daşda görüňdäki artistler, anam sahna bedeli, çyry, hemme da jemlenýärdi, şu artistde kömek edýärdi. Teatr sahnasyna canlandyramsam, emme bir hili azjyk şo keşbiň üçin tanışda, ene kino filmine de men häzir şey canlandyraryn diýip barsam, Şirli Mollaýew kinoda azjyk ötkeşirak bolýar diýdi. Ana şo kino bilen teatryň tapawudy, ene teatryň sahnasyna Parawiýe keşbini canlandyramda Halypalam kömek etdi-de. Ana saat has gowy kömek edýär, çyralar gowy kömek edýär. Daşda görüňdäki Halypalar kömek edýär gowy. Şeýle bir şo keşbiň içine girip gidýän-de sahna bedeginde de ine dağlar goýuly, şo dağın üstünden ılgamaly, ýüremeli ýerleri bar da Parawiýe düşmanlardan gaçyp dilegedende dağ açylýar. Teatrın sahnasında. Onun sağlam kömek edýär. Onun güýdüňe ýaş dolýardany çyndan içine girip gidýän-de. Emma kino filminde hemme hakyky bolmaly. Hawa rejissörmez ine dağ diýdiler. Dağa çykmaly, hakyky dağ. Ine ılgaýan teatrın sahnasynda diýdi. Hawa ine ılgamaly diýdi. Türkmen milli eşiňizde. Şo watam hawa Thompson günlerde şo dağın üstüne çykyp ılgap başladyk bolen. Azjyk kynrak bolýar eken, hakyky bolanny edil sahna oýnak ýaly eken. Onuň Parawiýeň baryp daşa edip elini goýan ýerleri barda. Men teatr sahnasynda onu goýup arkaýyn aýdypdyrna sözümi. Emma kinoda daşam gyzgyn eken, elim bişik gitdi-de. Kinoda şo keşbe canlanandan soň teatr sahnasynda oýnamda da şo elimiň bişýäni, şo ýalyk duýup owy, şo ýalyk ılgaňdy derläp bir kyn bolýanlygyny, onuň ýokarynda çykmak kynna, ılgaýan bolen damaň uğraya da. Onuň sözüňi dolu arkaýyn aýdy bilen akda ısgymsyzrak bir hili haşlap aýdýanda. Şonça ýolyk şeýle hasret bilen ýörep geçip, ılgap geçip, şeýle hasret bilen ýeteňden soň şo aýtmaly sözleriňem bir has tapawut ýerine ýetirilýärdi. Täze hakykatdan hem şeýdip ılgap baryp sözüňi aýdaýjak bolsaň kyn bolýan eken. Uly tejribe boldy men üçin. Heme sahnada keşbi canlandyrmak, soňam kinoda ikisiniň bir-birine kän kömek eden ýerleri boldy da. Onuň Parawiýeň sözleri barda. Şonu kinoda aýdamda has maňa aňsat düşdi-de. Bir hili göýdäşem geldi, hasratam sebäbi çyndan duýdum da, dağa çykyp ılgap, elini bişirip şeýdim. Keşfe canlandyrmak kyn eken. Siz üçin uly tejribe bolup durýar-da şowur keşfi hem sahna oýunyna hem kino filmde canlandyrmakla. Emma şol keşf canlandyrmak barada söhbet edýärsiz, sizin şol teatr sanatynda da, kino sanatynda da keşpler canlandyrýan. Söhbet düşlegimiz kino sanaty barada dowam edýär. Çünki sizin täsirli halkymyz tarapyndan uly gyzyklanma bilen kabul edilen keşpleriniz bar. Kino sanatynda iň bir täsirli ýatdan çykmajak keşpleriniz barada da burun berseňiz. Oğuzhan adyna Türkmen film birleşiginde şaýly gelen diýip kino düşürli. Maňa da şonu solmadyň keşpe canlandyrmak nesip etdi. Şo keşpem meň hiç ýadymdan çykmaýan keşplem biri. Toğry çykdy, hem halk köpçüligi onu şeýle bir gowy garşylady. Sebäbi film üçin Kak etrawyna da bolduk, Mahtulna etrawyna da bolduk, Aşgabatda da, Änögde de, her ýerlere gidip ýurdumyň durly künjeklerini bolup görüp şo film üstü bilen adamlar bilen gürleş
söhbetdeş bolduk. Näşme owalara da film düşürmäne gidende Hawa. şeýle bir o adamlar gowy kömek edýärdi. Hawa. Ene kaka etramına gidemedi. Şaşaylı gelin filminde. Eşege minmeli yerler bolly, suwdan geçmeli yerler bolly. Sahnasy barda. Aryň öýjügini gozgolayan yerlerim bardy. Biz näme şäher gyýdy, oňa mene göremek, eşege de min göremek. Andan şonu owan yaş gyýdy oglanlar şeýle bir ihlas edip bize her kim biziň eşegimizi alaýyn da, ene biziň ýanymyzda, biziň gapymyzda gowy suw geçýär. Biziň öýümizin gapysynyň aglyna gowy baglarymyz bar diýip biziň öz rejissörimize gelip aýtýarlar. Biz näme bar yerleri dolu bilen wagtda onuň bar ýa şeýle bir Anan ýa-da jaýrat gerek bolanda mamalar, enelerimiz hem şeýle bir bize bir kömek etýärler. Onuň biz düşýäs bolýan, olar daşyna oturup görýärler bolýan. Hasam bir helek gyzykly bolýar-da. Olaram bir film bile gatnaşýarlar da şu kino. Şaýly gelin kino filminiň öýde sürlen ýeri bar da siziň kakaňyz bolup kesip jalandyrýan öwel gelenip öýe gelýär eli halaly. Onuň şo ýerde siz bir gahrban oglan bilen gürleşýäňiz. Şo ýerde şeýle bir sahna bar da çağajyklar hatara otýurlar teredip. Şol sahna oýun nähili düşürildi. Şol owaň öz çağalarymy şol kino filmde. Şol owaň çağalar gelýär. Çağalar gelýär. Onuň rejissörimiz hem ay geldiňmi boluversin, duruversin. Gelin çağalar sizden kino düşürjek diýip onu hemmeti dogonlaryny, jiglerini alyp gelip şu owaň öz çağalary şu taýda filmde. Oturup seregen çağalar. Şu taýda ýüňe girýän daýda şu owaň. Halipa artistimiz Oraz ulap baspa ýüň ikleýärdi. Oşoň gapdalyna gydenan artist elmi? Ýok, artist el. Olam şol owaň ýaşaýjy hawa. Olam höwes edip düşüp aýtan bize üçin kömek bolýar. Film düşürmekliň iň bir gyzykly tarapam şoda. Durly ýerlerde, durly wagtlarda düşürilýär. Onuň welaýetlere, etraplara şol kino film düşürmäge gideninde şol ýeriň ýaşaýjylary bilen bir ýakyn ara gatnaşyk saklap, şol ýaşaýjylar kino filmde gatnaşdyryp bir kino filmiň bir hat bir şowly çykmagyna uly täsir edýärler şeýle wakalaryň bolmaklygy. Şu filmde çağalar hem düşdi. Şol owaň ýaşaýjy denanlar hem düşdi, ýaşylllar hem düşdi. Onuň olar biz telewizordan görümde ansatlay kino düşmek diýip pikir edýän ekenler-de. Emma biz näme bir dubl almaly, iki dubl, soň bolmasa üç dubl almaly. Keşfin dogry ýerine ýetirýänçä gaýtalamaly. Bolýan. Ne eşegi tutup çekmeli ýeriň bar, ýa-da sygyryň ýanyna barmaly, sygyr sagmaly ýerler bar. Şo öz gorkyň geçip barıp şonu sagmaly ýerlerimiz hem boldy da bolýan. Ondan sonra şu ýaşaýjylar diýär kyn eken işiniz diýär. Ýene soň görüňde aňsatýarlyk bolýan eken diýip. Şo biziň kino filmler barada söhbet edenlerde kino rejissörlerimiz, artistlerimiz hem aýdýar-da kinony diňe görmegän. Emma şu kinony düşürmek ören uly zähmeti talap edýär. Sebäbi ilki onuň edebiýatyny alýan, eliňe okaýan, nirelerde düşürmeli. Kino rejissör, ondan soň aktyorlara paýlamaly, olaryň keşplerine taýýarlanmaly, soň ýerlerini görmeli, nire gitmeli bolsa, welaýetlere gitmeli bolsa, şol welaýetlere gitmeli, etraplara gitmeli, ýerini taýýarlamaly. Şol ýeriň bir halky bilen ýakyn ara gatnaşykda bolmaly. Ondan soň rejissöryň wezipesi, operatoryň wezipesi, girimçiň, eşikler, olaryň ählisi bir ullakan bir zähmeti, zehin talap edýärler. Şonuň üçin hem şeýle uly zähmet siňdirilen, uly bir ihlas siňdirilen kino filmlerimi ören şowly çykýar. Ine siziň şol şaýly gelin adly kino filmiňiz hem ören şowly çykan kino filmleriň biri. Maýa şol kinosyny ötüp barada söhbet edýärse, ine siziň Perdent adly kino filminde de keşip jalandyrýaňyz. O ýerde siz bolmadyň keşfinden tapawutlykda geliniň keşfini jalandyrýaňyz. O ýerde ýa gaýgyly sahnalaryňyz bar, pikirli, düşünjeli sahnalaryňyz bar. Aravika Jumaýewaň rejissörlük etmeginde Durmuş kyssalar filminde düşürildi. Başta Aravika gençe men çağıranda başga bir geliniň keşpine höderledi. Menem bolýa diýdim. Artistler ýygnady söhbetde şolýa ilki. Onuň maýa diýdi, sana diýdi, şu keşpe berýärdim bolýan, indi men sana başga keşp berjek diýdi. Sebäbi rejissörüň öz görüşi bar. Bizem bolýa diýip allyk. Onuň edebiýat sahysyna okamyzy gerdensizlikden kösenýän geliniň keşpi. Ony ilki okamdy.
tolgun mana komadım. Ha. Aýal maşgala üçin perdentli bolmak uly bagyt. Ha. Bu filmde men canlandyran keşpim perdentsizlikden kösenýän maşgala bar edi. Şonu canlandyranda da pikir edýäňde, sebäbi sen özüňi şol geliniň ýerine goýup görýäňde. Nähile bolýak diýip. Onuň durmuşda da näme her hili ýagdaýlar bolýar. Ana şo filmde de diýer, ýollaşam adajykka ýatlatýa ýa-da ana jorosy gollaw beripdir. Şo filmde men gowy zadym şo gaýnenesi şeýle bir gelini düşünüp şoňa gollaw berip, hiç bolmasa da giç bolar diýip şeýle bir sözler aýdyp gelini yaşamana, gelini şu arzuwunyň hasyl bolmagyny iterge berýän daýda ýaş gelin gyýlary bir arasy hakyky türkmeniň dep desturuny öwredip ýola urupdyryp hemmedadyň gülýar boljakdygyny umytlandyrýar. O gaýnenesi bolan üçin şo geliniň arzuwlary amal açdym kädiýäne. Sebäbi şo gören bolsaňyz şo filmde eltilerem adaçka azar berýär, ýollaşam azar berýär bolin şol gaýnenesine, gaýnatasyna bolan söýgüsi üçin hem özüniň arzuwy üçin, maksady üçin ýetdim kädiýäne şo derece. Gaýnenesiniň, gaýnatasynyň gollaw bermeginde hem de şol özüniň hiç umytdan düşmän şol elmidama perdendiň arzuwyna gedeligi üçin öz arzuwyna ýetýär filmiň ahyrynda. Film aşgabat şäkerini, täze zamanyny düşürli. Şol kinofilmi hem bir şowly çykan kinofilmleriň biri. Şu filmiň ýene bir aýratyn tarapy terbiýeçilik äheminde düşürilen film. Şol kinofilmde diňe bir siziň perdentsizligden közenmekligiňiz aýdylman eýsem şol ýerde gaýyn gelin gatnaşygy, eltilerin gatnaşygy, agda birligi, ýan ýollaşyň bilen gatnaşygyň birek bolan söýgi, birek bolan syýlaşyk esasy orny eleýär şu filmde. Maşgalada, durmuşda her hili wakalar bolup bilýär, emma şeýle ýagdaýlara garamazdan maşgalaň agda birligini saklamaklyk, birek bolan söýgini, syýlaşygy saklamaklyk maşgalaňyň bir hatta ceviz agda bir ýaşamaklygyna getirýär. Bizim durmuşymyzda söýgi uly orny eleýär. Her bir insan durmuşa bolan söýgüsi, öz perdendine bolan söýgüsi, gaýnene, gaýnatasyna, ejesine, gakatyna bolan söýgüsini ýüreginde besleýär. Şonuň üçin hem her bir sahna oýunlarynda da, kinofilmlerde de söýgü temasy erşarga çolup geçýär. Tulporgy spektaklyny alaýlar. Şolgy öz diýenli, ýalty, daýugy da ýöne şol iň soňunda öz şo saýlan ýan ýollaşyny söýen üçin, şo söýgü bolan üçin şogy ýaltyda bolanak işeňir bolýar, ödem horlanýar, iň soňunda da zähmet söýür bolýar-da. Gaýtan beýleki dogalarynyň üstün çykaýar söýgüniň güýji. Artist heme sahnada işleýär, hem kinoda da işleýär, ýöne öz üstünde de işlemek diýip bir sapak geçirilýär-de. Şonu goşgy öwrenýärler ýa-da oýlanma öwrenýärler. Özüni kämilleşdirmek üçin emedem öz üstünde işläp gelýär. Şo söýgü diýende de meňem söýgü barada oýlanma bar, eger mümkin olsa aýtyp bersem. Sessizligiň sesini dinläp görmediňiz? Elbetde dinläp görensiňiz. Bu duýgyny hemmeler başyndan geçirýär. Belki üns berensiňiz, belki de ýok. Sessizlikde adam öz aňynyň hem ýüreginiň sesini eşitýär. Dünýäň galagokly bolaýsa baransyň. Şo gowuk kalmagalan başyňy alyp bir ýerlere sumat bolaýasyň gelýär. Ýöne adamyň asuda hem rahat günleriň gitdäler. Şeýle pursatlarda arzu köýüne ýüzüp umyt çyrasynyň ýagtysyndan lezzet alýarsyň. Bu ahwal adam ışık uçurana saýdyň ýüze çykýan kädiýär. Sebäbi aşyklyk seni ne üçindir ýekiliň goýuny terýär. Ýöközüň oturup aşyk bolan ýüregiňi, oý pikirini ışgaldyran aň bilen gürleşesiň gelýär. Kalbyňda orun tutan mehribanyň her bir aýdan sözi dünýäni ýanglandyryp ýüregiňde seslenýär. Bu edilik, bu mehribanlyk seni şeýle bir özgördiýär bolýan, hey goýay. Hemme zada, hemme ýere, hemme adama mehirli ýylyp bakasyň gelipdir ýa. Şo pursatlarda dünýede alada dere zat ýok ýaly duýgu düşünje kalbyňa dolýar. Hemme zadyň alajynyň çözgüdüň bardygyny ananýan.
Muňa sevginiň sesi diýilýär. Özüm adam aşk mekdebini okap geçenden soňra gadyr gymmatyň manysyna has çuň akıl ýetirip başlaýan ýaly. Ýene bir bellemeli bu sevgi jogaply bolsun, jogapsyz bolsun, bar onuň beýik umytlara wetleşine hayran galaýmaly. Ahmyllar bilen belkiler seni bir şeýle bir gurşap alýar bolen, arzu köýüniň gowagyny öwürleýän oturup berýän. Bykbalyň peşkeşi, bu durmuşyň sowgady, bu takdiriň ýazgady, bu täleýiň bagyt ýyldady. Sen ýene-de kän sinaglardan geçmek üçin kuwat berýän duýga sataşypsyň. Sen bugün dünýede iň zerur bolan ot bilen tutaşypsyň diýip, aýnadan görnýän keşpime gara. Öz-özüm bilen, içimden gelýän sesimi ýüregim bilen dinle, aňym bilen golla söhbetdeş bolun. Meni tegeçeli söýgüniň sesinden mehri sesi eşitip görmänim. Sağ ol Maya, şeýle ýakymly sözleriniz üçin sevgi barada. Maya, şu pursatda kino barada söhbet edenimizde siziň şeýle bir täsirli çykan kino filmleriňiziň ýene biri Magtymly Pragynyň dörjüligi bilen bagly Magtymly Pragy kino film bolýar. Şol kino filmde de siz biziň akyllar şahyrymyz Magtymly Pragynyň ejesiniň keşfini jalandyrýaňyz. Biziň akyllar şahyrymyz Magtymly Pragynyň özü hem dünýä belli şahyr. Onun eserleri biziň ýurdumyzda däl, bütün dünýäde uly gyzyklanma bilen okalýar. Söhbetdeşligimizi şol Magtymly Pragy kino filminde jalandyran keşfiniz dogrusynda dowam edýär. Magtymly şahyrymyzyň ejesiniň keşfi diýilende uly öňünde jogapberçilik ýatirdi. Sebäbi onu jalandyraýmak ýöküňe başartmaýa, ene şu rejissörümizin kömegi bilen, ýene-de Halipalaryň kömegi bilen şo keşpi jalandyrdym. Film iki döwre bölünýär. Bir Magtymlyň ýaşlyk döwründe, menem Magtymlyň ýaşlyk döwrüniň ejesi. Sebäbi Magtymlyň ejesi ýaşka aradan çykýardy. Ikinji döwri ýa Magtymlyň ululup goşgy ýaýan döwri. Magtymly kitap üçin dürli ýerlere, dürli ýurtlara gidýär. Şoň çağany iweräýmek, türkmenler diýär, o da özüňe wat etmese kesek diýär. Şumat men öz çağamy yaşar ýurdu ýa bir ýere iwermäne dödemok da çağany. Munna şo çağan has ilhamy joşup duran kinoda bir bölek ýeri bardyr. Magtymly näçe özüne gelip bilmän ýatyp Halipam hasam maňa kömek etdi. Şo filmiň bir sahnasyndan bile düşdük. Men üçin golla bolu sebäbi ora zaman geldi, men Halipam maňa şeýle kömek edip durdy. Ene maý açyka şeýlere agal, açyka beýlere agal. Sebäbi kinoň öz düzgünleri bar da. Ene şo kamera bar, şo kameradan çykmalar. Şo Magtymly sırkawlayan yer var. Näçe ullap özüne gelmän gyzdyryp, özüň görýän dene şo çağan sırkawlaryna giýjek ünidi ýataň, aglaýan. Onuň şonu orada düşündirdi bolen, onuň dogrudan şey etmeli diýip şonu gynanyp çağana aglap, onu aglaýanda birden gujaklaýan bolen düşündirýär-de ýene-de maýetýär bu kamera bilen işlemeler sebäbi sen aglap gujaklandy. Seni hem yüzün görünmeýär, sen gözüň ýaşyň görünmeýär. Açyk kamerada işledip ýaly döwürlerem bolup geçdi ýöne. Şo Halipam ýanymda bolan üçin şo Halipamyň kömegi bilen, rejissörümizin kömegi bilen hasam bir hile men üçin şo biziň öňkü döwrümizde oýnamak gyzyklyda. Aýyçyň bedegleri ýa ortada ýanyp duran ot, isi, bir sesema da özüň şeýle bir özüňe kömek edýär. Men özümi şo taýda hakykatdan hem ýaşadym mükemmel diýende. Şo döwürde ýaşan ýaly hasap etdim. Doğrudan Maya kino film görenmizde de aglap öz perdendiňizi gujugyňyza alyp saňa näme boldy diýen ýeriňiz bar. Onuň başga-da bir özüňiň sırkawlaýan ýeriňiz bar. Olam has täsirli çykan sahnasy şo kino filmiň. Şo sırkawlap ýatan ýerine de başymdan üderli gaýlap Halipa artistime. Sebäbi şo rejissörüň kömegi bilen, Halipalaryň kömegi bilen sen şo keşpiňe düşünýäňdäni, şo üderligiň, oduň hemme keşpi alyp çykmana kömek edýärdi. Şo keşpiň hem şowly bolýar. Kino filmde bir täsirli keşpler jalanlarmakda sahnany düşürilýän ýerdäki ähli zatlar saňa täsir edýär.
Onu ýeňil bolýar-da şol keşfe janlandyrmak. Tarih bolan üçin neçe sany ak öýgürlü, Hawa. garam ýagypdyr, daşarym, sowuk, düýeler, mallar, atlar. Etil şu palçykda ýüreýäňe. Hawa. Şu şeýde palçykda ýürep, kinolarda bir pursat bardyr, tamdyryň maşyna ýylanyp ýa-da çörek bişirip, şonu biz çyndan tamdyryň maşyna ýylanyp täze daşar sowuk bolan soň işedigem-de. Atam dag etegine düşürilen soň sowuragam bolýardy. Umuman şol sahna oýundan aýraçylykda kinofilmde keşp janlandyrmak, kinofilme düşmek hakykly bolup geçýärdi. Tebäbi ol kinofilmiň sahnalaryny düşürýän, emma şol kinofilm düşürilmeklikden boş wagtlaňyz şol ýer bilen tanışýaňyz, kinofilm düşürilýän ýerlerine gedelenje diýäňiz, şol ýerlerde kinofilme gatnaşýan dörüjülük topary bilen bilelikde bir ýakymly pursatlar bolup geçýärdi. Şu filmde biziň Halipa artistimiz we Atamrat Ataýew neme Maktumoly diýip gyýrýan ýer var da dağın arasynda. Ondan dağda näme gyýrýanda ýanglanýar. Tetin ýanglanýar. Maktumoly diýýär. Bir ýanglap ýalan gidiyor, özüňe täsir edýär. Bizem näme? Şoňal täsiri öz üstümizden geçiresiň gelýär. Bizem gyýardyk. Maktumoly diýip rejissörmizden gyýarýar. Dur men kino düşürýän, men kadrymy zaýalaýaňyz ýa. Şoň üçin hem şey dörüjülük bilen meşgullanmak, sungat bilen meşgullanmak, artist bolup keşp janlandyrmaklaryň ören täsirli, gyzykly ýerler hem şunda da. Durly ýerlerde, kinofilmlerde surata düşmeklik, şol ýerler bilen tanışmaklyk, hasda siziň bir tejribeňizi artdyrýar, siziň bir dürüjülüňizi baýlaşmagyna, ilhamaňyzy joşdurmagyna da uly kömek edýär. Maýa ine şeýle şowly çykan sahna oýunlary dogrusyna, kinofilmler dogrusyna bir ören täsirli çykan keşpleriniz dogrusyna söhbet edýärse, keşplerin şowly çykmagy, sahna oýunlaryň bir şowly çykmagy üçin Halipanyň tutýan ornam ören uly bolup durýar. Ähli uğurlarda da Halipanyň orny ören bir zerur bolup durýar, emma sungatda, dörüjülükde Halipanyň mektebi, onuň maslahatlary ören zerur bolup durýar. Şu ajaýyp pursatda öz Halipalaryňyzy ýatlasaňyz. Sahna ilki edemde Halipam Atalov maňa şeýle uly ýardam etdi-de. Soň Aýnazar Batyrow meň rejissörim, Öwet Gelýenew, Orada Manýelliýew, Olta Çyhanyýew. Şolar bolmasa men şular ýaly kinolarda, şular ýaly teatrın sahnasyna keşp janlandyryp bilmedim kem diýeni. Olaryň berýän maslahaty, olaryň berýän kömegi, şu keşp berlene her bir söýüň manysyny, sen şu söz bilen näme diýjek bolýanyny şeýle bir inçe sünnäläp düşündirýärler da, sen şeýle terk goýberýärler sahna. Halipalar bolmasa, halipalar kömek etmese, bular ýaly odan keşp ýüze çykmazmy diýen. Umuman biziň dörüjülüğimizde halipalarymyzyň maslahaty biz üçin mektep bolup durýar. Maýa şuň köne ýurdumyzyň ähli künjeklaryny täze ýyl bayramçylygyna garşylamaklyga uly taýýarlyk görýärler. Täze ýyl bayramyna siziň teatryňyz nähili taýýarlyk görýär? Täze ýylla halkymyza nähili bayramçylyk sowgadyňyz bar? Şolar dogrusyna da aýdaýsaňyz. Täze ýyl bayramçylygyna biziň teatrymyz uly taýýarlyk gördi. Biziň teatrymyzda gülk akşamlary gidýär. Çağalar üçin aýylawa gelsene täze gelýän oýlarymyz bar. Onuň täze kiçik sahnalary goýulyk, ine garpamak ýa aýylawa şeýle bir gyzykly gülk akşamlarymyz bardy. Biziň teatrymyz milli sahly drama teatry bolan üçin biziň aýdymçy artistlerimiz täze ýyl barady. Täze ýylyň joşguny, täze ýylyň akşamy barada şeýle bir täze aýdymlar döretdiler. Ähli halkymyzy biziň Mahmulat Nakamilli sahly drama teatrymyza çağırýan. Hemmeňiz gelin, gülşersiňiz, degişersiňiz, hedil edip diýinjak gidersiňiz. Şu ajaýyp pursatda biziň ýurdumyzyň ähli künjeklaryna täze ýyl bayramy bellenip geçilýär. Ene şuň köne de biziň ýurdumyza täze ýyl bayramçylygyny garşylamaklyk üçin ähli halkymyz uly taýýarlyk görýärler. Ene şuň köne Gahryman Arkadamyň saýetinde ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna da uly üstünlikler gazanýar, bilen sepitlere ýetilýär. Gahryman Arkadamyz özüniň türkmen halkyny eşletli zamanada ýaşatmaklyk üçin, işlemeklik üçin, döretmeklik üçin ähli mümkinçilikler döredip berýär. Şuň köne de biz ine şeýle bir
Gahryman arkadamyzyň saýasyna gurulyp ulanmaga berilen bagtyarlyk Sowda merkeziniň çägine yerleşýän Talhan Meden Dinjaş merkezine sungat barada, medeniýet barada, umandyrjylyk barada buýsan şu söhbetler edýär. Bu da biziň gahryman arkadamyzyň öz halkyny eşretli zamanada ýaşatmaklyk ugruna alyp barýan işleriniň aýdyň suwutnamasy bolýar. Biziň ýurdumyzda parahatçylyň hökm sürýän ýurduna çeýli owadan ýurtda ýaşamaklyk uly baht bolup durýar. Ýa şu ajaýyp fursatda maýa öz ýürek buýsançlaryňyzy, illeşlerimize ýetiräýsiňiz. Kadamyň batly bolsun, nurly bolsun gözleriňiz. Türkmen belende galsyn, hoş gelipsiň täze. Fursatdan peýdalanyp, ähli türkmen halkymyzy, hormatly prezidentimizi, şeýt gelen täze ýyl bilen tüýsüreňden utlaýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan ýyl wähmetli, ýurt ähmetli işleri mundan beýlägem rowaşlanmagyny arzu edýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sağ olmaýa, şeýle bayramçylyk günlerinde gepleşigimizde gelip beren täsirli gurulmalarymyz üçin, aýdan ýürek buýsançlaryňyz üçin, biz hem öz gezegimizde size şu dörjülük dünýäsinde elmydama üstünlüğüň ýar bolmagyny arzu edýär. Mundan ýanada türkmen medeniýetini, sungatyny dünýä tanatmaklykda, onu hassa kämilleşdirip nesille geçirmeklik ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlük ýar bolsun. Yetip gelýän täze ýyl bayramçylygy bilen ýene bir ýola tüýsüreňizden gutlaýar. Goý bu yetip gelýän täze ýyl siziň maşgalaňyz üçin düşümli ýyllaryň biri bolsun. Täze ýyllada dörjülük älemine uly üstünlük ýar bolsun. Sağ olun. Gözellikde türkmen sährasy ýaly, ýoluna düşäli owadan haly, gyşy akça garly, tomsy jewdaly, günü çoğly ýurda täze ýyl gelýär. Fursatdan peýdalanyp ýetip gelýän täze ýyl bayram bilen ähli türkmen halkymyzy, gahryman arkadagymyzy tüýsüreňizden gutlaýar. Ýetip gelýän täze ýylymyz hem uly üstünliklere baý ýyllaryň biri bolsun. Gahryman arkadagymyzyň saýasyna garaşsyz baky betarap diýarymyzyň ösüşleri dowam bolsun. Hoşda bolun, mehriban ileşler.